Assalamu alaikum. Bize tomuşaydiyan Türkmen owazynyň mehriban muştaklary. Bilşimiz ýalak berkarar döwletimizin täze ýamynyň galkynşy döwründe bähim paýhasynmany magtym bolup ragy ýylymyzyň her bir güni şatlyga şowguny esenýär. Bilşimiz ýalak ata watanymyz garaşsyz baq beterip Türkmenistan döwletimiz gün saýyn gülleýär gulatçar. Gepleşigimiziň başyndan sizin her biriňize berk jan saglygyny, maşgala we dançylygyny tüý sürekli arzulaýar. Bizi şeýle bagtly, bagtyar döwürde ýaşadýan medeniýetimizden sanatymyzyň hak howannary, Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, tutýan tümli işleri elmidama rowaşlyklary etsenmegini tüý sürekli arzulaýar. Şeýle ýaşarsyň niýetleri bilen owa saknaty getmişimiziň täsany başlaýar. Elbette owa saknaty getmişimiziň täsanynyň mihmany bolsa, ýaş edimçimiz Söhbet Şopanow. Söhbet, gepleşigimize hoş gördük. Sağ ol Resul. Biz ýaşlara sunmakda uly mümkinçilikler döredip berýän Türkmen halk aýdymlanmady, halk köpçüligine ýetirmäge uly mümkinçilikler döredip berýän mehriban arkadaly gahrman serdarymyzyň tutýan tutumly işleri elmidama rowaj alsyn, belent başlary aman bolsun. Söhbet köpke sag bolsun aýdýar, arzularyňyz hasyl bolsun. Hem geljekde de synaw däliminde elmidama üstünlikler kemraňyz bolsun. Sağ ol Resul. Näýdileşler hormatly tamaşaçylar, görüşimiz ýalak owa saknaty getmişimiz bir näçe şertden ibarat bolup durýar. Häzirem bolsa getmişimiziň birinji şertine başlaýar. Näýdileşler hormatly tamaşaçylar, owa saknaty getmişimiziň birinji şerti kalba singen aýdymlar diýip atlanýar. Söhbet kalba singen aýdymlar şertimizde siz bize 3 tane kalba singen aýdymlar kötürleýäňiz. Şol aýdymlary biz häzir 0554 gyýytka belgimizi SMS ýolan iýleşmede jaň edip ködürler. Jaňa çek iýleşimiz kalba singen aýdymlaryň 3-sinden birini saýlar, haýta aýdym saýlasa, şonam getpeşigimiziň birinji şertinde ýerine ýetirmeli. Bolýar. Onda mümkin bolsa iýleşmede aýdymlaryň atları bilen tanıştyraly. Şeýlekem 0554 gyýytka belgimizi SMS ýolan iýleşmede jaň edeli. Başladyk. Birinji aýdymyz Dakaýyn ýar. Dakaýyn ýar. İkinci aydımız Gülcemal. Üçüncü aydımız Owa gyýdlary. Ine ýyleşler hormatly tamaşaçylar, ine söhbetiň aydymlar şolardan ibarat. Ine bolsa häzir 0554 gyýytka belgimde SMS ýolan iýleşmede jaň edeliň. Söhbetiň hödürlän aydymlaryndan haýsyny saýlar. Gelin tamaşa edelim. Alo, salam. Salam. Biz Türkmen owa tili eliminden jaň edýäs. Owa saknaty getmişigimizden mümkin bolsa özüňiz bilen tanışaýdyňyz. Men Mar welaýatynyň Akça etrawyny ýaşaýjy, Saparowy Türkiş, ine owa saknaty getmişigimizden mihmany Söhbet Şopanow. Söhbet kalba singen aýdymlardan 3 aýdym saýlady. Şol 3 aýdymdan haýsam bolsa birini saýlamaly. Haýsa aýdym saýlasaňyz, şonu häzir ýürütesi üçin ýerine ýetirip berer. Onda aýdymyň atları bilen tanışaýdýas. Birinji aýdym Dakaýyn ýar, ikinji aýdym Gülcemal, üçüncü aýdym Owa gyýdlary. Haýsy aýdym saýlaýaňyz? Men Gülcemal diýen aýdym saýlaýan. Bolýa, häzir ýürüte Gülcemal diýen aýdymy Söhbet Şopanow getpeşigimiziň başynda siz üçin ýerine ýetirip berýär. İşiňizi üstünlik arzu edýär, getpeşigimiziň hem innik sanynda gatnaşyp duruň. Sag bolun, sizem taýy many işler. Köp sag bolun. Ine söhbet jaňadan iýleşimiz Gülcemal diýen aýdym saýlady. Ine bolsa getpeşigimiziň başynda şu Gülcemal diýen aýdymy ýerine ýetirip berseňiz, hemde 0554 gyýytka belgimizde SMS ýolan iýleşimiz diňler ýaly şeýle de bize tomuş edýän iýleşimiz diňlesinler, diňşarsynlar. Başladyk. Bu surumny bizläp gelim köp bakal, dinle sözüm dinle yarım Gülcemal. Bu surumny bizläp gelim köp bakal, dinle sözüm dinle yarım Gülcemal. Men şonu diýän uruňda köýýän, gelsin ýanyma, gelsin Gülcemal. Men şonu diýän men bagry görýän, gelsin ýanyma, gelsin Gülcemal.
şunu diyen men bagry gülýän gelsin ýanyma gelsin gülçeman senin adın yüreğimde yer etti men aşığına da bilen eretti senin adın yüreğimde yer etti men aşığına da bilen eretti men şunu diyen men bagry gülýän gelsin ýanyma gelsin gülçeman men şunu diyen uğrumda köyýän gelsin ýanyma gelsin gülçeman men şunu diyen örtünüp gelýän gelsin ýanyma gelsin gülçeman men şunu diyen örtünüp gelýän gelsin ýanyma gelsin gülçeman gelsin ýanyma gelsin gülçeman gelsin ýanyma gelsin gülçeman Söhbet yerine yetirip beren aýdyp üçin köp sag bolsun aýdýas. Elbetde bu yerine yetiren aýdymy iýleşdirmeli dinleýänler, lezzet alanlar ilmidama gelecekde de näme? Sen o däliminde ilmidama üstünlikler kemran bolmagyny tüýsürek arzulayat. Sağ ol. İzleýärler, hormatly tamaşaçylar, owa sahnaty geçmişiňmeden ikinji şertine başlaýar. İkinji şerti senin üşüň diýip atlanylýar. Ana söhbet geçmişiňiň hergede kysanyň mihmany, Daňatar Wezir Fadynaky Türkmen Döwlet Ýürüýte Saatçylyk Mekdebiniň muallimi Toýly Oraz Gelliýew. Bizde mihmançylykda elbetde häzir bu şertimizde Toýly bir näçe aýdymdan saazlaryny çalar. Elbetde şol saazyň çalýan saazynyň haýsy aýdymdygyny bilmeli. Toýlyň çalýan saazynyň goşulyp aýdymam aýdyp bilerseň, eger almak isteseňiz bolup biläjek 4 sanak jogap beremä. Diňe aýdymyň adyny berseňiz, aýdymyň adyny aýtsaňyz bolýar. Bu şertimiz düşnükli. Düşnükli. Eýilýär hormatly tamaşaçylar, owa sahnaty geçmişiňmeden senin üçin sahypamyň birinji aýdymyň saazy ýanglanýar. Toýly başlasyny. Ağlayan aydın sazım alkış etsin ovalı aylı gece ayı gördüm gayip bu derdin kalbimın hanısın hanı son kanısın adıma men vurmam senin sapan için senin vefan için ölsem etmen arman senin sapan için senin vefan için ölsem etmen arman. Berekella, söhbet. Ne eýleşer hormatly tamaşaçylar, Toýly saat çalyp başlandan söhbet owa aýdyma saada goşulyp aýdym aýtmany başardy. Aýdymyň ady Kompozitor Aman Ağajikov'un Aýlawjam diýen aýdym. Berekella, jogap dogry. Aýlawjam diýen aýdymy dogry belediňiz. Ne senin üçin sahypamyň ikinji aýdymyň saady ýanglanýar. Toýly başlasyny.
Geljegine umid bilen garamda Argyly dildaryň o seni küýsedin Süýwi alemine sile çıkanda Sile çıkanda Sıyadıl pitarima seni küýsedin Sıyadıl pitarima seni küýsedin Berekella, söhbet. Ene birleşler, yine de toyluň çalan sadyna, o söhbet yine goşulyp aýdym aýtmany başardy. Hawa, aýdymyň ady? Aýdymyň ady seni küýsedim. Seni küýsedim diýip jogap berýän ady. Hawa. Jogap dogry. Berekella, söhbet. Ikinji sadyňam aýdym bilmäni başardyňyz. Köp sag bolsun aýdýat. Ne senin uşuň sahypamyň 3-nji aýdymyň sadyňlanýar. Toyly başlysyna. Züvidana çarım dinle Kalbimde armanım varly Gözlerimden aktırdım gar Zemine bakmanım varly Gözlerimden aktırdım gar Zemine bakmanım varly Söhbet berekella. 3-nji sadyňam aýdym ýanlananda ýene de goşulyp aýdym aýtmany başardy. 3-nji sadyň aýdymy näme? Jogaby. Akyllar şahyrymyz Magtymul Praýyň sözlerine döredilen armanym galy diýen. Armanım galy diýen aýdym dogry. Magtymul Praýymyň sözlerine düzülen armanım galy diýen aýdym diýip jogap berýän ady. Hawa. Jogap dogry. Ine ýyleşer hormatly müşahitler görüşme diýalak söhbet Çopanow toylyň çalan 3 sadyna da bilmän başardy. Näme? Söhbet gelecekde de şunu dälemine ilmide ama aýdymyň sesiňiz owazyňyz bundan beýle belent ýanlasyn. Ne ýyleşer hormatly müşahitler görüşme diýalak owasakna atyp etbeşiňiziň ikinji şerti seniň uşuň atdy takypamy şunuň bilen jemleýär. Ne söhbet mümkin bolsa getbeşiňizi siziň aýtjak aýdymlaryňyz bilen dowam edäýeli. Başlysyna. İşten gelip akşamara sen yanıma bakayım Gel gözünüm cimalına teşne kalbim yakayım Gel gözünüm cimalına teşne kalbim yakayım Yakayın yar teşne kalbim yakayım Gel oynuma yıllardan moncuk düdüp takayın Gel oynuma yıllardan moncuk düdüp takayın
geçip dur. Oylan gözül juwanamy min utaýyn geçip dur. Takayın, gel oyunuma yıllardan moncuk düzüp takayın. Takayın yar, moncuk düzüp takayın. Gücünle duray cemalım, yaltı saçıp yoluma. Gel gözülüm ayım olup, yaltı saç akvalıma. Gel gözülüm ayım olup, yaltı saç akvalıma. Gel oyunuma yıllardan moncuk düzüp takayın. Gel oyunuma yıllardan moncuk düzüp takayın. Takayın yar, moncuk düzüp takayın. Takayın yar, moncuk düzüp takayın. Durcagide dillen sene yar. Durcagide dillen sene zülfütar. Gurbağlarda bitin vakti almana. Yüzünü sen görsün sol uygun içinden seni gözleyen. Gurbağlarda biten vakti almana. Sol uygun içinden seni gözleyen. Üzümlü ağdan seni gözleyen. Seni gözleyen. Üzümlü ağdan seni gözleyen. Ağlaylar üçüyse geçenler. Sol uygan
üzümlü ovadan seni gözleyen. Deyin yürek büküp koymayan, yıkılıp dağını çekip olmayan, bağda üzüm yığıyan kıyılar görünse, ardın sarap edimimi kirleyen, sol yılan içinden seni gözleyen. Bağda üzüm yığıyan kıyılar görünse, ardın sıra edemimi kirleyen, sol yılan içinden seni gözleyen. Üzümlü ovadan seni gözleyen, sol yılan içinden seni gözleyen. Söhbet yerine yetirip beren aydym şüň köp sag bolsun aýdýas. Elbada ama aydym sagyny otunda sesiňiz mundan beýle belenten belent ýaňlasyn. Sağ olun. Edilýär hormatly tamaşaçylar, biz bolsa owa sahnat geçmişimiziň 3-nji şert bilen dowam edýär. 3-nji şerti owazy sowallar diýip atlandyrylýar. Söhbet owa sahnat geçmişimiziň owazy sowallar atly sahypamyz 2 wurdan ibaret bolup durýar. Has sorsy bir näçe meşhur bolan aýdymlar bar. Şol aýdymlaryň sözünden şahylar bar. Şeýle-de sazynyzdan kompozitorlar bar. Siz haýsy wur boýunça saýlaýaňyz? Men kompozitor uruny saýlaýyn. Onda birinji sowalymyz şeýlerak. Halda okuyan Lälem aýdymynyň sazyny düzen kompozitor kim? Bolup biläjek 4 sanak jogaplary bar, ýa günden gün jogap berýäňizmi? Resul men jogaplar saýlaýyn. Bolýa. Onda bolup biläjek 4 sanak jogaplary bilen sizi tanışdyrýan. Birinji Aşyr Abdullaýew, ikinji Recep Gutluýew, üçünji Qaqabay Ana Nepesow, dördünji Gurban Şaryp. Resul edil anyk bilemek Qaqabay Ana. Ne ideýleşler hormatly tamaşaçylar, seniň uşuň sahypamyzyň ilkinji sowalynyň elbetde Halid okuyan Lälem aýdymynyň sazyny düzen kompozitor Qaqabay Ana Nepesow diýip jogap berýär. Jogap dogrymy? Jogap dogry. Berekella. Elbetde bilmäni başardyňyz. İkinji sowaly. Käkilik diýen aýdymynyň sazynyň kompozitori kim? Bilýäňizmi? Ýa-da 4 sanak bolup biläjek jogap beräm ba. Ya günden gün jogap berýäňizmi? Resul men gönnen gün jogap berýän. Türkmenistanyň halk artisti meşhur gyjakşymy Ataýew. Berekella. Bunu bilmäni başardyňyz. Indi owazy sowallar atdy sahypamyzyň 3-nji sowaly. Sevgilimiň eller diýen aýdymynyň kompozitory kim? Günden gün jogap berýäňizmi? Ya bolup biläjek 4 sanak jogap ber saýlaýaňyz? Bolup biläjek jogaplarny saýlaýyn. Jogap ber. Bolýa. Onda jogap ber bilen siz tanış edýär. Sevgilimiň eller diýen aýdymynyň kompozitory 4 sanak bolup biläjek jogaplar. Aman Agajykow, Kadir Allanurow, Recep Recepow, şeýlekem Ata Esadow. Gaýtalap aýdan, sevgilimiň eller diýen aýdymynyň sazyny düzen kompozitor Aman Agajykow, Kadir Allanurow, Recep Recepow, şeýlekem Ata Esadow. Ýalňyşmaýan bolsam Kadir Allanurow. Ýalňyşmaýan bolsaňyz Kadir Allanurow diýip jogap berýäňiz.
Ne izleyişler, hormatly tomaşaçylar, Kadir Allah Nurov diýip jogap berýär. Jogap dogry, berekellah. Munyň bilmäni başardyňyz. Ne izleyişler, hormatly tomaşaçylar, görüşüňiz ýaly owaz sowallar sahypamyzyň 3 sanak aýdymynyň şertini bilmäni başardy. Söhbet näme? Geljekde de elbadama owazyňyz mundan beýle benetten benet ýanglansyn. Onu näme? Gepleşigimizi ýene-de siziň aýtjak aýdymlaryňyz bilen dowam edeli. Goý iýleşýänmizem, diňlesinler, dinç alsınlar. Başysyny. Ulama iş hoş yapma yaşlılık kıyma devlet gelse
معي من ولم حسن Karşın ismi canımdan Kırgır ütler Alha verim yere verim Emra diyer min nevdeyin neredeyin sarım kime aydeyin Vah turbu istemal aydeyin basalım etmez
daima yakin ayada dil morup gelümün kapıyına da ay yakıp kenler tekina sallın kenada doğulladım dil bilen dilim dil bilen Zahmet yerine yetirip ayıp bir şeyin köp sağlasını ayacağız. Elmada ama sınava da eleminde sesin ovadın bundan beyle belirttiyen kalsın. Edilleşler hormatly tamaşaçylar owa sahnat gepleşmeden 4-nji şertine başlaýar. 4-nji şerti saylanan aýdymlar diýip atlanýar. Saylanan aýdymlar sahypamyzda birin gepleşmeden 054 etiqabeligimde SMS ýolan iýleşmemiz bar. Häzir has köp istek bildiren 2 aýdym sayladyk. Siz haýtan bolsa aýdymlaryň birini saylamaly, haýsy aýdym saylasaňyzam bizim 0554 etiqabeligimde aýdym dinlemek isläp SMS ýolan iýleşmemizde ýerine ýetirip bermeli. Şertimiz düşnükli. Onu aýdymyň atları bilen tanış edýäs. Birinji aýdym Durnanyň, ikinji aýdym Maralym. Haýsy aýdym saýlaýan? Men birinji aýdym saýlaýan Türkmen halk aýdym Durnanyň. Durnanyň diýen aýdym saýlaýan. Aýdym dinlemek üçin SMS ýolan iýleşmemiz bilen atları bilen tanış edeli. Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Edil Gurbanow ýürütip biziň gepleşigimizde aýdym dinlemek üçin SMS ýollapdyr. Şeýlekem Mar welaýatynyň Tatabazar etrawynyň ýaşaýjysy Ýazgul Mehri, şeýlekem Ahal welaýatynyň Tejen etrawynyň ýaşaýjysy Mälik, şeýlekem Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Qaqajan Muhammed, şeýlekem Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy etrawynyň ýaşaýjysy Gurbanyaz ýürütip gepleşigimizde aýdym dinlemek üçin SMS ýollapdyrlar. Ne mümkün olsa şol aýdymy Durnanyň diýen aýdymy ýerine ýetirip berseňiz, goýup bir iýleşmeden sizin aýdyp berjek aýdymyňyzdan dinlesinler, dinşartynlar. Ulugy wesile.
geçer durnanın, durnanın cinayının. Kamsa durnaynım cinayным. Odanalım pelin ablan kümüşe hayratı bev sürtülü durnanım, durnaynım cinaynym. Men miras rahmet men göwnüm kimine Yiyem sıfaha versin gönlüm vah kamale. Uyanır söylenir Rabbimine kız olsa Bağdat dirili. Fekut yeni Türklerin ayıpşın köp sağolsun ayjaz. Ene gepleşimizin bu gedek sanın mihmanı bolluňuz. Äme geljekde de şu medeniyet sunugy däleminde ilmidama owadyňyz sesiňiz bundan öňe belent ýanglasyn ilmidama üstünlük hemraňyz bolsun. Sağ olun. Gepleşigimiň sonunda menem öz gözlerimde ýene bir ýola bize şeýle ul mümkinçilikler döretip berýän gahrman arkadaýymyza, arkadaýyň gahrman serdarymyza köp sağ olsun maýdan. Olaryň janlary sağ bolsun, tutýan tutumly işleri elmidama rowaj alsyn. Köp sağ olsun ayjaz. Näýgileşler hormatly tamaşaçylar, görüşüňiz ýaly Türkmen Owa teleýalyna taýýarlam size kötürilenýän Owa saknaty getpeşimiziň bu sanyny geçirip oturýar. Bizi şeýle bagtly döwürde ýaşadýan medeniýetimiziň sungatymyzyň hak gowunlary, Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadaýymyzyň, gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag ömürlerinin uzak, tutyan tümlü işleri ilmidama rovaşları etsinmegini tüysürükden arzulayat. Getbeşimizin innik sanını görüşensek, hoş, sağ olun.